Täze ýyl bayramy, Rojdestowy Hristiýanlaryň. Ine şu bayramlar keseki halklaryň we batyl dinleriň bayramlary goşalaryň belli günleri. Eýýam näçe wagt bäri täze ýyl mysal üçin öňrakdan bellenip gelýär. Eýýam näme 37-nji ýyldan soň SSR-da bellenip başlanan şondan bärik bellenip gelýär SSR-iň halklarynyň içinde. Käbiriniň hiç akylyna da gelmeýär bu zadyň dinine bolýarmy, bolanokmy? Ine ýa-ni hadisde habar berilen ýagdaý we şu ýagdaýym şol habar berilen ýagdaýyň bir bölegi. Şolaryň bayramyny özümizde bayram edinipdir. Şolar bilen bile şahatlanýas. Şolaryň bayram gününe bizem üýşýäs, bizem jemlenýäs, bizem çykdyjy diýäs, oşony özümizde bayram edinipdir. Hatta şu bayrama şeýle bir eýe çykypdyr, käbirlerimiz özümiziň kudurýdy. Hatta şu gepler eşitse geň görýär. Indi musulmanlar onlar şu günki dersimizde hususan üstünde durjak bolýan meselemiz Hristiýanlaryň täze ýyl bayramyny bellemekligiň hükmü barada. Indi şu bayramyň musulmanda onlar gelip çykyşy barada we biziň halkymyzyň aňyna nähilek ornaşdy we aslan ýerden gelýär. O içindäki käbir edilýän simbollar we alamatlar we şolar nämen alamaty? O nädip biziň ýurdumyza geldi we şu barada gysgaça maglumat bersek, asl derse girmezler öň. Birinji bellemeli zat musulman doganlar täze ýyl bayram Hristiýanlaryň bayramy. Hristiýanlar öz ýyl hasabynyň başlanyjy hökmünde İsa peýgamberiň aleyhisselamyň doglan ýylyny başlanyjy kabul edýärler. Ýyl hasaby we näme şoň başyny näme esas alýarlar? İsa peýgamberiň doglanynyň bäri hasaplaýarlar. Ýewropada bolsa musulmanlar onlar bu bayrama näme diýerler? Christmas. Yani halaskar İsa şoň bayramy, şoň doglan güni bayramy diýerler. Orsiýetde bolsa, orslarda bolsa näme diýilýär? Rojdestow diýär. Yani İsa'ň doglan güni bayramy. Yani näme şu bayram? Şolaryň bayramy we İsa peýgamberiň doglan gününe esaslanýan bayramlary. Bir topar Hristiýanlar 25 dekabrda belleýär doglan gününi, bir topary 7-nji ýanwarda belleýär we hemmesem näme? 1-nji ýanwary İsa peýgamberiň doglan gününe, aleyhisselamyň doglan gününe esaslanýan kalendar, takwim düzýärler. Şoňa görä de ýyl çalşyk diýip kabul edýärler. Şeýdip hemmesini birleşdirip näme? Täze ýyl diýip, Rojdestow diýip bayram edýärler. Hakykatda bolsa İsa peýgamberiň aleyhisselamyň haçan doglanyny barada anyk we dogry maglumat ýokdur.